Üçlenji jelese Falanahunyň mowlud hakynda jogabyýeti. Bu jelese mowzugymyz-da bolsa, aýa şulaň duýgusyna görä, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ruhy mowlud jelesesine şulaň duýgusyna görä gelmekligi imkany bar diýip aýtýarlarmy, mümkinçiligi bar diýip aýtýarlarmy ýa ýok? Şulaň etigady çyndan Pygamberimiz Mowlud jelesesine ruhy gelýär diýip etigad etýänleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym, bi Palan ahunyň hakynda men mundan owal-da iki jelese gürrüň berdim. We şo gürrüňde açyklap aýtdym ki, şylaň şu duýgusy ki, Pygamberimiziň ruhy mowlud jelesesine gelmekligi imkany bar diýip aýtmaklygynyň Henefi mezhep boýunça gaty bir erbet batyl agydalygy belli boldy. Inälekem şu kitapdan aýtyp berdim gesenki jelese. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Henefi mezhep boýunça ynam edilýän ulamalaň biri. Goşa suratynda bitin hüjrelerde şu alymyň kitaplara gapdalynda açyklaý ýazym açyklama ýazmalary bilen ýördülip dur. Ine şu Mejmur Resailinde bäşinji jildiniň 34-nji sefesindeki bitin Türkmensähraň hüjrelerinde başga Horasan bolsun, Belüçistan bolsun, Afganistan bolsun, Pakistan bolsun, Hindustan bolsun Henefi mezhep bar ýerde şu alymyň kitaplary bar, şu kitapda şu zada umumy suratynda bar. Şol ki, şu ahun aga gelip öz duýgusyna görä Kurandan, hadysdan bir Rumy gyzyň dessanyny aýdyp, şu pygambaryň ruhy eziz musulman doganlar gelmekligi höwre mümkin diýip aýtmaklygyň hakynda Allah Melekine Rahmetullah näme diýip aýtdy? Batylun minel ebatyl diýdi. Inçeme batyl zatlar bar. Bu-da şo batyllaň bir batyly diýdi. We şu bir ýalandan delil burhansyz Pygamberimize bir kep baglamaklyk gelýär diýmeklik näme diýip aýtdy? Minel ismil azim, ulakam bir günäkärçilik şunda bar diýdi. Yzyndan-da aýtdy ki, bir ylymly, bilimli bir ulamaýy ki, milletiň arasynda ynam edilýän şeýle ylymly, bilimli adamlar çyn bolsa, muteber kitaplara ynam etmeli diýdi. Ýöne geler-geçer gürrüňden, dessandan, bir zatdan öz duýgusyna görä bir zat diýjek bolsa näme diýdi? Jenaýetun azymetun, ulakan bir jenaýatçy diýdi. We hyýanetun jesimetun, ulakan bir hyýanat diýip-de aýtdy ki, bu gürrüňi geçenki jelese açyklap aýdyp berdi. Onsoň şüpürm ahun aga, bu şuňa meňzeşleň Şüpürm ýagny özi Henefi mezhep boýunça şüpürm şulaň agydasyna bir jenaýat diýip dur, hyýanat diýip dur, ulukan günäkärçilik diýip dur. We şo suratynda bar ahim bir ha bir ýagny bir aýtýan kepler bir ulukan zat ulamalaň şulaň agydasynyň hakynda gelip bize garşy çykyp Mowludhanyda şuform etirady ýok adamla, şuform duýgusy ýok adamla, bulaň akydasy dogry dä diýmekligi, akydasy ähli-sünnet we jemata görä dä diýmekligi, bulaň bir gaty bir efkary pelit, teleke bir duýgular bar diýip bize töhmet urmaklygy, musulman doganlarym siz özüňiz gyzap ediň. Ine men henefi mezhep, şu ahun agzam henefi mezhep diýýär. Emma görýäňä, Henefi mezhebiň kitaby şunuň etigadyň hakynda, şunuň hakynda näme diýipdir? Gürrüň beter uzaklaşdyrmaýyn. Indi baraýly ki, şulaň akydasy, aýa şula pygamber ruhy gelmekligi mümkin diýip aýtýarlarmy ýa çyndan gelýär diýip aýtýarlar? Men özüm inçeme dost bolup gelen adamym bar. Kümmetde oturýardy owal, Hyýabany Jamyda, atasynyň öýi şo tada, şo tada şol meň toýumy tutdular diýýär. Onsoň şol mowlud okaýan ahuny getiripdirler, o wagt şol şolaň syrgyndady ol. Soňram elhamdülillah wel minne düşünişip, duýgy, dogry duýga gelip o zatlardan gewresini çekdi. Şo mowlud okaýan ahuny meň toýuma getirdim diýýär, onsoň şo tada diýýär, şol mowludhany kitapçasy bardy inälekem, üçüsi meň ýanymda bar. Şunda belli bir mähelle gyýam diýip, Turmaly ýer diýip belli etýän ýerleri bar. Oşa turtunda turup-da hakgaýt şo pygamber ruhy gelip dur. Ine-de kim seň toýuň gözläp dur palan jan diýip diýä, şeýle bir hyzgynyp diýe gürrüň berýär diýe men diýe şol aýtýan kimine ynanyp şowk edip heý-waý pygamberimiz meň toýum bolup dur diýip diýe agladym diýe-de agladym diýe. Şübheli musulman dogry. Pes onda görde şolaň şu aýtýan gürrüňi. Ki, hamana, gelse gelamaly, ýene bir zat diýýärler-ä musulman doganlarym. Şulaň duýgusy bijire däl ýaly. Belki bar ýa-da kim inşallah Allah taala nesip etse, men size wideo görkezeýin. Şo wideoda näme diýip aýtýar? Şo wideoň özünde ýani wede açyk aýtýar wede. Şu wede ýani kim şu üç tane Mowlud hany kitap da şu üçüsi bir mähelle gyýam edipdir. Ýani turmaly ýer diýip hakyt belli edipdirler. Wagt ikisem bir mekany bir bir wagty okaýan zadyňda belli etýäňiz, mümkinçilik bar diýýän etigat däl, çyndan gelýän etigat başlarda ki şeý diýip hakyt galmaly etýärler bilýäň. Oşuň inäleki wideosy bar meň ýanymda. Şu sada şu wideoda bolsa üç däne söze gawetan dykgat ediň, ine goýup bereýin. Näme diýýär bilýäňmi? Gelmeli wagty boldy diýýär-de inäleki görýäňmi? Gelse gel amalyň gününde hakga gelmeli wagty boldy kim pygambaryň ruhanyýetiniň diýýär. Hoş geldiň aýdaýyl diýýär. Bize gelip haýyr doga etsin diýýär. Pes onda şunuň duýgusy diňe gelse gel amalyň gününde çyndan gelýär diýip aýtýar. Dykgat ediň musulman doganlar bolýar ine. Wideo şu, wideo. Kime gerek bolsa men iberjek. Dykgat ediň indi, mana. Şu video kime gerek bolsa men ibereýin. Näme diýip dur? Gelmeli wagty boldy diýip dur-a. Hakyt wagt belläpdir-de. Biz onda mümkinçiligiň gürrüňi näme bilen agydyr? Hoş geldiň aýdaýyn diýýär. Ondan soňam bize haýyr-doga etsin diýýär. E, şeýle bir etigatda mümkinçiligiň gürrüňmi ýa ýok? Çyndan gelýär diýmek gürrüň. Bu denerki Murut hany kitap Mähelle kyýam diýip hakky wagt belläpdir we suraty musulman doganlarym. Şunuň etigady bar, hakyky etigady bu däl. Bu gün näme diýip durlar? Şo bu tarapdan aýtýan tapyldy, diýýän tapyldy. Eý şi aýy, gyrky, ýüzi, ýyly türkmen iladymyz o başda gürrüňimizi başlamyzda adymyzdan, abraýymyzdan, mugyýetymyzdan hemme zadymyzdan geçip näme bolsa bolsun diýip aýtmana başlamyzda ho bir ala basga salynar-a emma şu günki gün aýtýarlar dogry üç gün etmeli diýip başagaý bolup ýärler. Yza gaýtdylar-da, hakykaty millet düşünişdi, bilaň maştuň hakynda kitaba görä keplemeýänligi belli boldy, yza gaýtdylar. Şu gürrüňde-de şu suratdan şo yza gaýdyldy. Hatda şu galada näçe ýyl mundan onuň toýy, şol toýda bolan oglanyň özi maňa şaýatçylyk berdi. Düýn-de özi bilen kepleşdim. Palanjan şeýle-şeýle saňa mümkin deň ursun diýdim. Adyňy beräýinmi, nomer telefonyňy beräýinmi? Näme etmeli ahun aga, şu toýda gören zadyňa diýdim sen şaýatçylyk ber. Näme şaýat boldy, şaýat boljak bolýar? Toýdadyk diýýär. Inçemede adam üýşügül diýýär. Onsoň şol Mowlud hany okaýan ahun, şu ençe kümmediň dessan gürrüňini aýtdym-a, eý şol ahun, şu adyny aýtmajak bolýan dünýeden gaýtdy ol. Şol ahun diýýä, inäni kim turmaly-ha turmaly, gelmeli-ha gelmeli wagty-ha gelmeli wagty boldy, göýüň galyp diýýä, Alla bilen kasam şu wagt pygamber hazyr-nazyr diýip aýtýar diýýä, Hudaý saklasyn diýýä. Inäni kim şulaň etigatlary gynansakda şeýle. Oňam ahun aga nähili kasam içaýa bilýäňmi? Kasam içmeli ýalakda inäni kim wede şimegen diýýä kitap hormatly Hajjazbat Abdyrahman ahun Tegin ahun tagsyr tanaň öz kitaby şi. We şu inänikim adyny Mizanul Etidal fi beýanil hakki wed-dalal, hak näme, gumrahy näme, dogry näme, egri näme, ýoldan çykma näme, ýolda bolma näme diýip orta miýana aýtjak diýip öz aýdan, ýazan kitabynda şu gürrüň, şu etikat açyk şeýle geligili. Näparyň geligili? Pygamber hemişe hazyr-nazyr diýip durlar. Diňe mowludyň gürrüňi däl, bolsa bolamanyň gürrüňi däl. Ýöne etigatlar şul etigat, ýöne indi yza gaýdyp näme etjekgini bilmän durlar. Ha Ahmet ahun Kuran pul tagsyr-da, bir däse şoň wideosyny getireýin. Inäli kem wede, dykgat et. Ine wede şu etigady ki şularda bar, şol Ýaňky Faragy diýen şäherde üýşdüle-de, çaşdylar. Oň birine başlyk dikdiler, biziň hemmejigimiz agydamyz bir diýip durdular. Emma ahun ahun Guran pur tagsyr bak diýdi ki, munazara giremde siziň etigadyňyz dogry däl inälekim, şu siziň etigadyňyz diýemde näme etdi? Inkar etdi. Jenaby tagsyr ahun ahun sen inkar etýän bolsaň nädip wideoda şul agyda inälekim şu ýazylan kitap bütin siziň hemmejigiňiziň agyda kitabyňyz bolup ol şu günki gün. Näme üçin inkar etmeýärsiňiz? Näme millete aýtmaýarsyňyz? Näme düşündirmeýärsiňiz? Gaga şu tagsyrymy şu zada ýalňyşypdyr diýip. Daryň diriňe çyt durla, gyssanyp durla, öňki duýgularyna yza gaýtjak bolýar, açyk aýdamyn-da, gardaş, ine orda kyýamat bar, gabra jogap, gabrda jogap bermeli, biz ýalňyşypdyrys, ýalňyşmaýanmam näme? Baraýyn öde, şu ýaňky ahun aga toýda gasam içýär-ä, süralla gasam içýän zady ýok, kitaplaryny öz kitaplaryny, ynam etýän kitaplaryny okypdyrlar, ynam edipdirler. Näme diýýär öde? Hormatly Teňňe ahun tagtynyň kitaby. Dördünji jeldi, jeldi, Mizanul Etidal, kime gerek bolsa men suratyny çekip iberýän, türkmen dilinde, arap hatynda ýazgyly, ine 185-nji sefede näme diýýär? Şol ruhy Muhammedi üçin hawaslardan we dünýäden gaýyplygy bolmaz diýýär. Dünýede hemişe bar diýip dur. Çünki ol jahanyň janydyr we dünýäniň barça ýerine seýil edip gezgüjidir, hiç ýerde gaýyp däldir diýip dur-da. Diňe mowludyň gürrüňi däl. Mümkinçiligiň gürrüňi däl, gaýyp däl diýip dur. Soňra inna erselnake şahida, eý Muhammedi Mustafa, biz seni Allah Tagala-da Kuranda aýdypdyr-da, biz seni şaýat edip inderdik, şaýat edip inderdik. Şaýat diýenler kim bolmaly diýýär. Özi türkmençe tefsir etýär Kurany. Görüp duran adam şaýat bolýar diýýär. Biziň bar sen ýaly näme diýipdir özi? Şaýat bolguzda hökmän şaýat bolýan işleri görmekligi we bilmekligi gerekdir diýip dur. Bir adam özüniň görmeýän we bilmeýän zadyna şaýat bolmaklyk dogry däl diýip, Kurany türkmençe öz aklyna görä şaýaty şu türkmeniň bärki şaýadyna mana alyp hanki şaýady şu zady mufessirler hiç bir mufessir beýle açyklan zady ýok belki haky beýan etýän diýip açyklapdyrlar. Kyýamat güni pygamberimiz şaýat boljak näparym başga pygamberleriň ummatlary gelende inkar etjekler sen bize aýdamak aýdaňda aýdaňak diýip şonda pygamberimiz şolaryň hemmesiniň hakyna şaýatçylyk berjek näparym eý Muhammet aleýhissalatu wessalam sen Görmez ýerden onda Kuranda Hudaý size şaýatçylyk berdi, ki siz şol öz pygamberleriňizi inkar etdirsiňiz, şo taýdan men şaýatçylyk berjek diýip aýtýarlar. We muňa başga manalar-da berýärler ulamalar. Emma şi tagsyryň şaýdan etigady hiç ýerde ýok musulmanda. Onuňki pygamber Hudaý tagala Kuranda şaýat diýipdir, şaýat diýip türkmen dilinde görüp durana diýilýär, pes onda pygamberimiz şo bizi görüp duran, bilip duran bolsun Hudaý saklasyn diýýär. Diňe pygamberimiziň gürrüňi däl. Hemme öwlüýalaryň ruhlary hazyr-nazyr diýipdi weli. Emma pygamberler we olaryň janyşini bolgan kamyl-mukemmel öwlüýalar, olarynyň ruhlary barça eşýalara muttesel bolýandyr. Näme Gün, asmanda gün bar, nurda ýitdi, äýni şu suratynda pygamberiň ruhy hemmejeň ruhuna gelýär, gelýär bagyşla, hakykat muttesel diýip aýtýar, bilýärmi? Ýa ine kem bu tada. Enne hazratehu, Pygamber Hudaýyň özi diýýär. Ýahduru mejlisin min men yusalli aleyhi amme. Pygambere umumy salawat iberilse, pygamberiň ruhy hazyr bolýar diýip dur. We la ýagibu an ahbabihi hassa. Has dostlary bilen has suratynda, umumy salawat iberilýän umumy suratynda we şu suratynda musulman doganlarym, şulaň şu duýgusy, etigady şu zatlaryň hakynda şeýle. Pes onda ahun aga. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin, men size ýamanlygym ýok. Emma sen gelýäň bir gürrüň berýäň özündäki garşy duran adama akydasy dogry däl diýmekdigiň, akydasy ähl-sünnet we jemaat däl diýmekdigiň we bir bir teleki duýguda diýmaklygyň, şu suratynda bar ahym bir pelit efkary bar diýip aýtmaklygyň. Biziň-ä efkarymyz, akydamyz ine Hanefi mezhep. Hanefi mezhep şeý diýip dur, Siz eger şu tagsyryň ýazan etigadyny siz hakyky etigadyňyz şi siz mümkin mümkin diýip aýdaňyzak, çyndan bar diýip aýtýarsyňyz. Diňe mowludyň-da gürrüňi däl, hemme ýerde bar diýip aýtýarsyňyz. Geliň indi Hanefi mezhep boýunça pygamberimiziň ruhy hemme ýerde bar diýip aýtmaklyk, ine Fetawaý Bezaziýa, dördünji jeldi, 300, bagyşla, altynjy jeldi, 331-nji sefeýesinde ýa 34-nji sefesinde näme gelýär? Men kale inne arwahal meşaýyh. Her kim meşaýyhlaň, öwlüýalaň ruhy hazyr diýip aýtsa ki, öwlüýalaň başlygy pygamberimiz, nauzubilla, ýekfuru diýip dur. Men, siz meň musulman doganymyz, men size nauzubilla bir başga bir höküm beren däl. Emma şu Hanefi mezhebiň gelen zat şu musulman doganlar. Olam şeýle bir duýgudan, şeýle bir etigatdan musulman doganlar toba etmeklik gerek. Göwräňi çekmeklik gerek. Indi bulaň mowludhanylaryna näme bar? Mowludhany biz-de kabul etýäs öz jaýynda. Emma şulaň mowludhanylaryna näme bar? Men inşallah ýekan-ýekan aýdyp bereýin. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.